Bäzin dost oglanlar aýtýar soň, biziň takatymyz ýok diýýär. Aýtýan dogry kim diýýär. Edip bilen zat diýýär. Takat bizde bar musulman dogan. Hudaý Taala şo bäş namaz jamaty gelmeli gelmeli diýipdir. Eger biziň takatymyz ýok bolsa Hudaý onda biziň başarmajak zadymyzy buýrupdyr da hi. Wagty zenana diýipdir, daryň diýlen köýnek geýmeli, giň köýnek geýmeli. Şerigat başarmajak zadyňy buýrupdyr. Wagty zekat bermeli diýipdir, üşür bermeli diýipdir. Halal iýmeli diýipdir, biziň tagatymyz ýok diýmeklik, tagat bizde bar, Hudaý ta tagat goýupdyr, sen aýt bizde hemmet ýok ýöne. Hemmetimiz ýok, hemmetimiz zeýiflenildi. Hemmetiň gabylendirjek bolsaň näme etmeli? Ine şu jelsaty dini, ki şu wagtlarda üç gün jelese bar-a, bu bir sagat-a bula dadymçylyk. Munda bir de bir öz nowunda kän peýdalanarsyňyz inşallah. Emma gelip ýaşamaklyk, We kunu ma'as sadikin, Allah ähli iman, ähli emel bilen boluň. Şu bolmaklykdan ynsana näme gelýär? Hemmet gelýär, tähewwül gelýär musulman dogan. Umuman biz bu zatlar bar ahim, tejribe edigsizde. Bu hyýal diýip bolmar, boljak zat diýip bize ýalak. Edip başarmajak ýalak. Ýok, sen gel, bir tejribe et de gör, sen gel, sen şu üç gün bilen bol. Sen onam gör, sen vücudyna tähewwül gelmese, on sen aýtýan ýalan diýme. Biz hiç tejribe edip göremzok. Şu ýürege bir nury gelmeli, ýürege bir kanaat gelmeli, ýürege bir sabry gelmeli, ýürege bir giňişlik gelmeli. Et diýip etdirmek kyn. Öz imanyňa, ahlagyňa, nuraniýetiňe bir töwri zähmet çekmeli, hotbuhot içiňde men etjek diýýäň-de. Şu içiňden bir gaýt turýaň, el çeksene şi, halk her näme diýsin şi, halk bilen işim ýok. Biz şu merhelä ýetjek bolsak, uzak-uzak oturyşmaly. Önde bir kury maderzadyň biri, bu şun ehsas edip bilemzok, boljak zatmyş. Milletiň arasynda şu şeýle sakgal bilen gezmeli, ýü, bu näjüre bolar haby? Topuň kökedip gelmeli, zenanaň ýüzüni örtüp gezmeli, şu giň köýnek bilen geýmeli, baja-baja bolup bile oturmaly dä. Ýü, boljak zatmyş. Ýaryljak bolýar, ýürek ýaryljak bolýar. Näparym bi? Näjüre etmeli muny? Önde bir kury maderzadyň biri, Bu gafa gelipdir diýä, gedaýdan çyzyp. Näne-de süýtlaç bişiripdirmiş diýdi. Süýtlaç. Hem oglanjygyna beripdir, bar şu süýtli şul gafa gelip durana ber diýipdir. Şir berenç da. Osam baryp diýä, daýy, men şu nälemi berdi iýjek bolsaň, bu näme diýdi diýýär. O muňa şir berenç diýerler diýdi. Şir berenç, o da näme? Gören zady däde, heni gözde ýok. Bu da hin gören zady dälmiş. Şirberenç näme bolýar diýdi ýagam. O şirberenç diýdi, ak diýdi ýagam. Ýa ömründe agy görmäpdir, ak näjre bolýar diýdi ýagam. Muňa näme düşündirjek sen? Ona ak diýenler diýdi, guw ýalak bolýar diýdi. Guw diýdi, guwda bolan zady ýok. Guw näjre bolýar diýdi. Oňa ýa körüň elini tutdy diýdi, o-da guw diýenler şeýle, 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 aýaklary şeýle, soň guw bolýar. O şeýle bir zat maňa iýdirjek bolýaň sen diýdi ýagam. Şu jür zat maňa iýdirjek bolýaň. Guw diýipdi-de. Biz eý şu wagyýeti dini bar-a, şu bir nuraniýeti dini, bir märifeti dini, bir etminany kalbi, bir ýürek giňlik, kanaat, wagam bir aramyş bar şu dünýede musulman dogan. Şo nämede? Şol dinde bar, başga ýerde ýok. Dine görä bolmaklyk.